Stop, stop. Kim gatnaşýar? Salam aleýkum. Türkmenmi dost bir sesini eşitsek biz türkmenler. Türkmen. Hany bir zat diýsin, ýüzüni ýapaýsyn şeý bir zat diýäýsin. Salam. Dur dur bura ene öz gürleýä ene. Aýdan. Salam hemmäňize, hemmäňize udaçi gatnaşýanlara-da. Hawa jora. Dawayçy başlaýar. Dur dur. Dostlar dawayçy efiri efiri 4000 4000. Dur dur ölçeme bir jymy ölçeme. Ýeke jymy garaş garaş. Efiri Bar bar. Kim 2 bolup 3 bolup telefon seredip oturan bolsa telefonlaryňyzy açyň. Vay girin telefonlardan. Ýene telefonlardan girip otyrlar hemmedem. Görkezýän goý. Şo seslerini aýyrsaňyz bolýar, glawny. Seslerini ýapyň. Ana 6000 dostlar häzir rekord täzelenýär. Rekord täze girýän dostlarymyz. Häzir saç näçe primerno? Iň soňky saçmy? Ýardymy? Şo daway daway daway. Daway ölçesin brat. Daway, telefonlardan çykman paka. Daway. Ine, çyzygy gutarýar saçyny. Şo taýdan. Tap şondan edil ýaňky diýşiňiz ýaly arkaýyn bol bro. Kim bu näme gaty begenýär. Ýokarynam görkezäý tutuşynam. Ana. Ey men. 50-de diýýär bärde. 55. Aýlyňmy? Oh, dur bäri. Al 55, al 55. 55 var 55. Ine, ine. Ekran. Ine. Ine bro. Näçe diýýäňiz? Diýemok. Näçe? 55 bardyr bro. Ine metriň diýýän ýeri. Ýaz. Stavka 7 million. 7 ýaňdan 1400 manat. Ýese rekord. Boldum bro. Boldy brat. Boldy. Ýuwaş, ýuwaş. Ýuwaş bir zat diýýär. Dost, eşýäňmi brat? Ha. Sen efiriň dowamynda hiç kim rekordy döwmese 7 million nesip bolsa alar. Ýese döwse aýrakly bolar. Все. Давай, брат, спасибо. Dostlar, täze gatnaşjaklar, saçly, uzynlar.